Tehnologiýanyň juda tiz ösmegi bilen eýäm awtomobiller däle, aeromobiller adamlaryň dilinde moda bolmaga başlady. Häzirki wagtda awtoulog pudagynda tehnologiýanyň soňky gazananlary işçiň ulanmak ýürgünde däbi öwrüldi. Uçýan ulaglar bu ugurdaky önümçiligiň esasy üstünlügi hasaplanýar. Aeromobil kompaniýasy ilkinji uçan ulagyny 2021-nji ýylda çykarmagy meýilleşdirýär. Şeýle ulagyň eýesi bolmak üçin salgyt hasaba alınmazdan 1,5 million euro sarp etmeli bolar. Bu barada kompaniýanyň müdiri Ladislav Batik habar berýär. Biz ilkinji uçan ulagymyzy 2021-nji ýylda müşterilerimize ýetirip bileriz. Mundan öň deslapdaky sargytlary kabul etmegi dowam ederiz, diýip Ladislav Batik Xitayın Şanhay şäherinde geçirilen birinji import sergisinde habarçylara gurrun berdi. Kompaniýa şeýle ulaglaryň ilkinji tapgyryny çäklendirilen mukdarda öndürmegi gözüňde tutýar. Bu ulaglaryň aňarbaş kaşan derejede öndüriljekdigi sebäpli onuň bahasy salgyt hasaba alınmazdan 1,2 million we 1,5 million euro çynly baryp ýeter. Şonuň üçin ulagyň bahalary ýurtlara görä ütkäp biler. Mysal üçin, Xitayda ýokary kaşanlykdaky zatlaryň salgydynyň hem ýokary bolmagy üçin ulagyň ahyrky bahasy ýokary bolar. Ulag ören, ýeňil bolup, iki görnüşli hereketlendiriji bilen işler. Bir gezekki zaryady bilen 750 km menzil geçer. Ulag iki adama, ýagny sürüji we ýolagça niýetlenendir. Munyň üçin sürüjilik hem uçarman şahadatnamasy gerek bolar. Bu ulag 3000 metr berendikde uçar. Ulagy uçar görnüşinden ýönekey awtoulag görnüşine geçirmek üçin ýekece düýme basmak ýeterlikdir. Munyň üçin 2 minut wagt sarp eder. Şondan soň ganatlar ýygnalyp, adaty ulag hökmünde köçelerde hereket edip biler. Kanalymyzyň agzalarynyň tesvirleri we teklipleri bilen uçan awtoulaglaryň käbir teknik aýratynlyklary we ütgeşmeleri hakynda täze video taýynap bileriz. E-mektep sahypamyzda täze videolar siz bilen.